Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldin yurttaşım. Geçerse Bugün nemen gurrun nedeli. Yine neme vardır. Indi Kemine'nin nemesine Türkiye'de tutulup Türkmenistan tarafından oğurlanıp gidenine 2 aydan geçti de ya. 2 aydan geçen sonra 17. nemede Ağustos'ta 2 aydan sonra İnsan Hakları boyunca Türkmen Helsinki Fond bir makale yayınladı. Deme websaytında. Şu arada näme düşünýäňiz? Fikiriňizi aýdyp Şimdi şu Hacı Devletfa soruyorum. Benim insan haklarını koruyan deyip böyle dönülmesi var da kondu. Müsaade ya da yakın son makalatın yer o kıyas olayım katı ne doğru atlar köp yaratırlar da. O neyme sebepten bediyalar ondan sonra materyalın böyle ediniş usulleri var. Jurnalistler olmalı da aslında hem taraflayın bir makale yazacak odalar hem taraflayın nimet böyle havarlaşıp gözleştirip yani bir yerde çıkış ediliptir de bizim halkın kendine çıkış ediliptir de şunun üstünden öz fikirlerini ya isteklerini ya özlerini gerek olan hasiyette yazmak bu ne doğru deyip düşünüyorum. İstediğinden sonra ben insan hakları koruyan deyip meydanın tutulanına 10 2 aydan geçen olsa bunlar 2 aydan geçip gel Şubat ne için böyle giyeceği halalar yanmak için. Müsaade turu baştan alsak nereden deport edildi deyip diyorlar da. Nereden deport edilen neydi aslında yani, Halkasında nereden Türkiye'de. Şimdi şu deport edildi deyip kanun esasında akdedildi deyip yani Türkmen Suat'ki Türkmen hakimiyetlerinin kanunun esasında iş ettiğini görkazcak olar. İkinci denemine blogger diye olar öğrenen de aslında meydan Ahmet siyasetçi yani bunlar ne içindir de şunun alparayan siyasi işini ne içindir de küçelt diyorlar. Blogger deyip izleniyorlar. Blogger var. YouTube'da bir sayt açıp rahatlar görün veren yani şunun üstünden duvadan yani şunun yani hemen imajı görkazıyorlar. Yani değersizleştiriyorlar edilip yani halkın sesinin ediyen işini değersizleştiriyorlar. Şöyle olarak düşünüyorum ben. Ondan sonra suç prosesi diye ayın 15'ine suç prosesi başladı diye meydan konuları. Aslında oğlan kitlelerinden beri suç prosesi gidip duran olmadı. Ayın 20'ine de suçun öyle geçirilecek diye haber geldi. Başka da neme dikkat çağırlar? Türkmen hakimiyetlerini aşırı derecede tankitledi diye yerde. Üstesine de Kemine'nin biz ne Müslüman olduk deyip yaldıran mesela da halka yetiren gepleşiyor var. Onun sonu neme koyupturlar. Kartinka hükmünde koyupturlar da surat hükmünde. Ondan yani dini değerlerinin üstünden halkı sömürme için edilen oyunda bunların sonku doğru sonku yararları da Gorki siyasetinin kaptanından kullanılan yararlan giren sol dini propagandası yani halkın duygusunu oynamak da.
Türkmen rejimi aşy tankitlamak demek näme diýmek bolýar? Terör toplaryny şo taýda badyny inkar edýär diýdi-de rejim ýani o taýda hökümet bar, döwlet bar, ýöne diktator, ýöne wagşy şonuň ýalynda görkezýär-de nämäni kanunlaşdyrýar şo taýdaky terör toplary tuatky häkimleri. Indi bular aşırı derece tankitlerinde näýle aşırı derece tankitlerinde näme diýdi? Ya paýşy kullandymy? Şuratlaryň detallaryna giren oklar %100 ýa-da geçýärler da olam çarpytyjy ýani ýalňyş informasiýa berýärler halka. Bir makala näme üçindir de Türkmen jemgyýetine değişiklikler rus dilinde ýazyp durlar. Türkmenistanyň şohat edilip terör toplaryň eýle oturan Türkmenistanda şohat döwlet dili türkmen dili. Ýurdu içi bolsun, daşy bolsun hemmeden barınjylyk bilen türkmen dilinde ýazylmagy gerekli. Näçindir rus dilinde ýazýarlar. Ondan näme diýär? Blogeryň garşysyna diýär. Näçindir diýär bu blogeryň garşysyna diýär siýasy aýtlama ýönkelýär ýani. Indi ştaýda da ýene Merdam Muhammed ýani siýasatçyny demek diýerler. Düşürýärler da bloger diýip ýüzlenýärler. Yani alyp barýan işlerine ýene de görmezlikdiren ol, gözüni ýumyp şonuň ýaly hereketleri alyp barýarlar da. Aktivistlerin bir arasında gurrun barmışın diýip şuna köçe gurrun näme diýär arasında bir denur dokument ýa-da makala ýa-da köçe gurrun maşyn ýa taýdan maşyn diýip onuň ýaly hereketler ýa sözler ulanmak gaty ýalňyş. Merdam Muhammed'in Suudi modelini tutýar. Yani Abrazes hukmunda ýa görkezme hukmunda alınıp barylýar. Indi bu suudyň dowamy geljek. Şimdi böylekler blogerler hem şöyle siýasy aýtlama bilen suud etjekler diýip. Yani taýda da gork siýasatyny ýene ulanýar da halka. Ondan ýan gaýdy geçişinde ýaly näme üçindir bular insan haklary bolsa şu zatlar ulananoklar. Halkyň hukuky var gorunmana terör toplary. Ýurdu terör basyp alan terör toplarynyň garşysyna gitmek, yani Rus imperiýatyna değişlidigini görkezip gelýär halkyň şakaçylar. Gaty ýüzlei özlerine gerek formatda ýazyp geçiren makala diýip düşünýär. Ondan ýan gaýtynda näme üçin rus dilinde biriniň isleglerine görä ýazýarlarmy? İnsan haklary ýani hukuklary hiç hili watandaş hukmunda hukuklar barada hiç de ýazylmaýandyr ýanky ýerde makalada. Bulan bir ýyldan sonra ýüze getirýär. Hacı Pegmetova aslında Türkmenistan'ın insan haklarına gorayıcılar mı ya birilerinin zakadı boyunca yani İsveç'i boyunca ya protokol boyunca rivayet sağlanmalı Helsinki fondu görüldü. Behvit arayan uğrama mevgatturdan yani şeyler düşünüyorum. Türkmen halkının behviden görünen o taýda da bilemek kim üçin bular? Hacı filan Pegmetova şu çıkışı görse mümkinçilik tapsalar ya islew bildirseler halkyň oňuna çıkıp report verseler da şu arada özlerinin edýän işleri bar. Näçin beýle berýär? Şöyle düşünýärler. Buyurun Selim. Owa dogry diýýäňiz şol neme ýerine okap geçecek da aşyry
neme kritik ediyat diyen yerine bir Rusça yazışlarını okatlaşacaklar. Neme diye. Выступал с критикой туркменского режима иногда в резкой форме, выходящей за рамки общепринятых норм diye. Aşırı rejimi tankit etti diye de bir şeyle yurdun içinde nemede şular öz web saytlarında yazan nemeleri var. Biz hat kovusu diye bunu ve penitensarny sistemada katı kovu işleýär zat diye de katı kovu işleyen olsa siz katı kovu bilmeli bu Helsinki fond. Yurdun içinde haksız yere türmelerde näçemir adamlaryň oturulany, nähili insandaşy gynamalar bilen öldürilýändigini, yurdun içinde iň köp Helsinki fond ýanky habar platformlarynda yurdun içinde adamlaryň nähili ýitirim bolýany barada habar berýärler. Ve şunyanak zalımlığın karşısında yine onun preambulosunda yazılyandıra hakkı ve hukuku alınan halkın gozgoluna hakkı vardır deyip. Yurdun içindeki şunça edilyen vahşilığa, şunça edilyen zalimliğe karşı Keminäniň yani Merdan Muhammedowyň etýän tankydy aşırı oldu mu? Näme demek bu ya? Bunlar näme rejimi aklajak bolýarlarmy? Näme düşünmedim ben. Helsinki fond siz artık bir yoluňuzy seçin. Rejimiň tarapındamysiz, halkyň tarapındamysiz ýa-da özüňiziň peýdaňyzyň tarapındamy? Ýa. Yani soňam 2 aýdan soň 2 aýdan geçdi da Merdan Muhammedowyň ogurlanyp gidenine yurdum içine 2 aýdan soň birje makala çykýar da ýa habar ýok YouTube'da ýa başga da ýok. Bular ilki bilen bular insan hakkı boýunça Helsinki fond monitoring etmeli. İlki bilen şular monitoring etmeli. Şu oglanyň alyp gaçylyp gidilenine birinji bilen monitoring etmeli bir fonddur Helsinki fond. Näme 2 ay geçenden soň nemetýär makala ýaýlaýarlar. Olam halkyň sesinde bolan çykyşy üzerine näme etýärler da sade öyle diýdi, böyle diýdi. Myşyn boljakmyşyn. Başka ne adatlyk radiýasy, adatlyk sen kimin adatlygy üçin näme işleýän diýip, ýüzlenýän näme şu. Adatlykdan çıkan ok. Men jurnalist diýen, men türkmenleriň akwalynda ýani men jurnalist diýip oturanlar bar. Olardan ses çıkan ok. Men ýazyjy diýip gören bar. Olardan ses çıkan ok. Taýda bir terslik bar. Kimin tarabynda diýen, insan haklarynyň tarabynda Türkmen vatandaşyň ýani Türkmenistan vatandaşyň tarabynda mısınız ýa ýa-da protokoluň görkezme sebäpinde näme diýen, görkezme bolandan soň näme diýen, ýani ýazgy ýazýan, ýa çykyş etýän, platformalarynda, YouTube'laryňda makala ýaýlaýan, gepleşik edýän, ýani zakaz ýalar, ýani isle boýunça hereket edýän meňdäp dururlar. İnsan haklarym, azatligym, jurnalistlerim. Şonuň ýaly ýa menki senki diýip kawularda da içinde de. Köp soraw ýüze çykýar da bular. Näçin böyle demotiler? Gaty ýalňyşlyk kan berdi. Bilmedim. Türkmenistanyň içinde konstitusiýon guruluşyň ýoklugy bulary da täsir etýärmi haýa? Bular ýanky ala muğla garaýarlar da Türkmen halkyna. Hawa ortağa çıkıp Türkmenlerin haklaryny gorayan ýa aladas ne diýen diýip köp men jurnalist, men ýazyjy diýip ýa azatlyk ine erkin
Erkin radyo dip bar. Birden bar da platformalar da ol hiç hayatında ses çıkan ok. Yani karşımızda birden sonra video getiriyor bular. Ne için böyle diyorlar? Ya birler yüpünün o çet ayağına dağılan yüpler var mılar ya? Gerek vakti sıktırıp gerek vakti çekilip durulur. Sonra geldi adaylar olup geçerde nemede Türkmenin siyasi durmuşunda şöyle adaylar olup geçiyor. Şu neme var da aytıp geçen şu koyan nemeler, suratlar var. Keminenin yani kemine dini nemeler alıp barýardy. Dini bir nemesi var, onun programmaları vardı böyle. Iminne şonu koyupdyrlar da näme üçin siz iminne şonu goýýaňyz? Meselem keminenin gatken ýurdun içinde bolýan, yani haksız yere bolýan, ýalňyş bolýan, ýani kendi adı milletin gözünü açan kendi programmaları var. Näme üçin gelip şol iminne şol dini nemesini ödem yazgysam mardyra biz nädip musulman bolduk diýip. Yani bärde halkyň dini duýgulary bilen oýnajak bolýarlar da, bolmasa ýoksam gaty gowulýarlar da ýurdun içinde. Başta Wahabi diýip takkalyň östürdüň, namaz okudyň, ýene bir zat diýip türmäde kallaryny bulary. Politiçki neme ýanak. Ondan soňra intden soňra aýak aldygyndan dini propaganda edip oturýarlar. Yani bu halk size oýunjakmy? İsteseňiz urup gyryň dini haýty dini ullanýaňyz diýip dini duýgularyny isteseňiz zor bilen o dini ullandyrjak halk size oýunjakmy? Kemine bärde Merdan Muhammedow diniň nämedigini ayatlar bilen Arapçadan Türkmençe geçirip halka barny düşündirip berip otyr. Buların Biz nähili musulman bolanymyzy ýani tarih bütün dünýäniň tarihi oguzlaryň nähili musulman edilendigini bütün dünýäniň tarihi diýär. Siz tarihe garşy gitýäňiz manda. Yalan zat düşündiren o, tarihte bolan zatlary, bolan hadiseleri gurrun berip otyra. Bizim nähili hakykatdan da bütün dünýäniň tarihiniň ýazylşy ýana bizim nähili musulman bolduğumyzy görkezip otyra. Itirazyňyz bolsa, şoňa garşylygyňyz bolsa çykyň, çykyş ediň, itiraz ediň. Sovet Soýugy döwründe orta yani Sovet Soýugynyň Sovet Soýugynyň tarihi bardy. Şonu çarpydyp yani doğru tarihleri görkezmän yalan tarih öwredişleri ýa-da bularyň hem şonuň ýaly neme diýerler söýleýär ýa-da ýa-bularyň halka informasiýa ýetirme bir düzgünleri bar da. Yani köçedil ulanyp pes informasiýaly söýleýär neme sunýarlar-da halka. Ne sanat taýin informasiýa diýip ýokdy. Şonuň içinde ýani kaçkynlar ne hukuklary ulanýarlar, ne ýani Türkmenistanda bir konstitusiýa bar diýip bir şekil görkezýärler da kalan. Onuň içindäki ýazılan kanunlar barada da hiç eden ok. Yani akyl urun eden oklar, yani akylly makala ýazan oklar. Ustada şöyle halka ýetiren näsini ýok diýenmenden artyga münasip däl diýip yani halkam ýere sokupdurlar. Akylly doğru yani informasiýon içi dolu nimeden makala ýazylsa halk pikirlenmene mecbur bolýar. Yani täzesinden öwrünjek we hukuklaryny öwrünjek bir halk akyllanjak. Bular bolsa şonu bilýärler de protokol boýunça ýörep bir bolgusuzca bir nähili diýýärler jahile niýetlenen bir makala ýazýarlar ýani çykyşlaryny dinletseňiz gulagyňa ýakynlyca sözler ulanýandyrlar. Näşo jahile niýetlenen şu jahillikden çykma diýip yani bir çerçewe yani bir çyzyň içinde saklajak bolýarlar da halky.
aydınlanan ýa-da bilemok bir kitap okap giňişli dünýä garaşyny giňişledip bilen adamçylaryň gepleşiklerine de makalalarynda da gaty ýalňyş manysy, dusy, ýuwan istene de çarpyjy ýani ýalňyş informasiýa bardygyny gözüm getirmek kyn dälmi kadýanda? Bular ýankaç ýani dini nemenem goýupdyrlar da ýankay nemeni zagalda suraty goýupdyrlar bolýan taýda indi şu jahiller niýetlenip ýazylan neme daşy jahiller ýazylan niýetlenip ýazylan bolýan hak bolupdyr dinimizde dil ýetiren bolsa oňarypdyr hökümet batan bolsa dip şonuň ýaly netijeni çykarmazdylar da halkdan şöyle düşünje ýüze çykdym. Dine näçin dil ýetirýär, adil ýetirmeli däl eken dip. Kommentlerde de sinetden Telegram bolar, YouTube bolar. Şonu men alyp barýarlar. Ine bilen dinimize ýetirdi, näme etdi. Aslında görürsen musulman däldigini bilen noktalar bolýan. Neme üçin auditoriýa ýani jahil auditoriýa üçin ýazylan ýankaç ýaly kommentlerimiz, makalalarymız şoňa görä ýazylar. Indi sen halka öz halkyna şoňa bahşet ýa-da samsyk bol, jahil bol, senin diýe yer üsti astyndaky nebitine gadyň ýani baýlyklaryny biziň agalarymyz ýani biziň eýelerimiz sömürmäne dowam bessin diýe sen neme tähneliňe gal diýip şonuň ýaly nemeni berýärler da öz genosit diýär bu öz halkyny etýän genosit görnýär anlawyşyna aktarýarsan şoňa barýar-da bu zatlaryň täti kalony 5-nji kalony diýär şonuň ýaly gerekediň amaty şoňa barýar türkmen öz halkyna edilen genosite barýar. Şonuň üçin Beýmediwa Hacıyev halkyna da peýda berjek bolsaňyz hereketlerine de ölçäp näme ýazmaldygyny ýa nädip ýazmaldygyny öwrenin. Şonu diýjek bolýan. Goşanyň bar bolsa söz hakynda. Kendi uzağa da çekmeli. Şu ýerde demedi ala. Yeterli gysga. Owa vatandaşlarym sinetsinler makalany tapsynlar okasynlar daşdora sinetsinler bol. Kimin näme şu ortada bu ýüze çykdy diýip düşünýärler. Şoň tolgonyp ýani ýa bir anamsızlyk bilen seredip oturan adamlaryň ýüregine jaý bolmaly da şu hereketler kim haýsy tarapda, kim halkyna garşy, kim halk üçin. Özleri baha bersinler, oga kommentlerde bellesinler. Näme üçin dini duyguny oýnaýarlar. Bu zatlaram indi halk düşünüp başladymy kadýan. Oga sağ bolla şaýryň onda sağ bolun. Yurttaşlar. Sağ olun dinläniniz üçin.